Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda ýaşlaryň ähli ular boýunça işçiliginiň ýokalanmagy uğruna giňmeçöli çäreler durmuşa geçirilýär. Günden güni hormatly prezidentiň taýinlaty bilen milli ykdysadyýetimiň ähli ulgamlaryny döredijilikde işleýän, döwrebat bilim alýan ýaşlaryň işçiligi döwlet derejesinde höwetlendirilýär. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar uramatynyň merkezi Geňeşiniň guramagyny ýurdumyzyň zähmetde döredijilikde aýratyn tapawutlanan ýaşlaryny saýlamak dabarasy boldy. Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar uramatynyň merkezi Geňeş tarapyndan her ýyly öňde barja dekindigi aýratyn işçiligi bilen tapawutlanýan ýaşlaryň 14 şotuny Türkmenistanyň ýaşlar baýragynyň iýesine hormat berilýär. Munyň öňde milli ykdysadyýetimiň ähli ulgamlaryna goý ilim bilim dünýäsinde ýokary netijelere eýe bolýan türkmen ýaşlarynyň döwlet derejesinde höwetlendirilýäniň aýdyň suwtnamasyry Türkmenistanyň ýaşlar baýragynyň iýesine hormatlada münasip bolanyň hataryna, ilimde, sungatda, medeniýetde, sportda we önümçilik ulgamlaryna işçilik görkezýän ýaşlaryň bir topar bar. Şeýle hem gahrman arkadagymyň häzirki döwürde netijeli amal aşyrgan parahatçylyk, söýüjülük, hoş niýetli goňşuçylyk we insanperwerlige daýanýan içeri we daşar siýasatynyň har köpçüliginiň arasynda giňden wagt edýän ýaşlar toparynyň bir neçesiniň ýokary derejeye münasip bolanyny bellemeli. Bugünkü çäre Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar uramasynyň döredilen gününe başlandy. Häzirki döwürde türkmen ýaşlary mehriban arkadagymyň taýyrlasy we başlangıjy bilen ýurdumyzda amal aşyrylýan oňyn özgertmeleň durmuşa geçirilmegine işçiň gatnaşýarlar. Çünkü ýurdumyzda ýaşlaryň döwri we bilim terbiýe almaklary hem taraplaryň saýdaşykly ösüşi we dünýäniň ösen tejribelerine döwri we bilme çuňur aralaşmaklary üçin ähli zerur şertler öpçün edilýär. Ýurdumyzyň her bir günüň beýik ýeňişleri, ula zähmet üstünliklerini wetlenýän pursatlaryna, awraýly baýragy münasip bolan ýaşlar ähli urlar boýunça netijeli iş alyp barmak, ukybyny açyp görkezme uğruna döredilýän şertler, ýerine ýetirilýän işleň döwlet derejesinde höwetlendirilýän üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyş sözlerini aýtdylar. Dabara gatnaşan ýaşlar mundan beýragam öz öňlerine durýan beýik wezipeleri awray bilen hötte gelmek, mehriban arkadagymyň asly ýöreliglerini ıgrarly bolmak hemde mehriban watanymyza ak ýürekden hyzmat etmek ýaly mukaddes ýöreligleri we paly bolmak uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar.